Erkin. Erkin. Adımlap. Yürü. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyryz. Baqy tarap ýurdumyzda täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hadarın kenaryna zähmet ruhsatyna bolýan hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bu ýerde ministrler kabinetiniň göçmen meclisini geçirdi. Onun milli ykdysadyýetimiziň puwdoklaryny şuýlyň 7 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerini we ýurdumyzda mundan beýlegem durmuş ykdysadyny ösürmeň möhüm meselelerini garaldy. Salam, hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, biz şuň ministrler kabinetiniň göçmen meclisini geçirýäs. Meclisde şu ýylyň 7 aýyna ýurdumyzda alınıp barılan işleriň jemlerini jemlär. Şeýle hem käbir meselelere sereder. Döwlet başdanmazy meclisiň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ormanzary Gelmuradowa söz berdi. Vice-premier 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna gazanylan makro ykdysady görkezler barada hasabat berdi. 7 aýyň zemleri boýunça toplumlaryň çäreleriň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde jemi içerki önümiň durnukly ösüş depkini üpçün edildi. Hasabat döwründe geçen ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilenine jemi öndürilen önüm 11,5 götürm artdy. Ykdysadyýetyň ähli puwdoklarynda oňy netijeler gazanyldy. 2021-nji ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilenine şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna bölek satuw haryt dolanşygy 10,4 götürm artdy. Özara bähbetli halkara hyzmatlaşyk ýörelgelerini esaslanýan daşary ykdysady strategiýaň durmuşa geçirilmegi netijesinde geçen ýylyň degişi döwrü bilen deňeşdirilenine eksportyň we importyň artmagynyň hasabyna daşary sewda dolanşygynyň mösüri 39 götürm ýokarlandy. 7 aýyň zemleri boýunça döwlet budjetiniň girdiji bölegi 103,6 götürm we çykdyjy bölegi 97,4 götürm ýerine ýetirildi. Döwlet budjetiniň ferişdeleriniň 81,5 götürmi durmuş ulgamyny maýyleşdirmäge gönükdirildi. Ýurdumyzyň ýeri we orta kärhanalaryna ortasy aýlyk rähmet hatlary geçen ýylyň degişi döwrüne görä 10,4 götürm ýokarlandy. Aýlyk rähmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary we talip haklary dol maýyleşdirildi. Maliýeleşdirmegiň ähli seçmeleriniň hasabyna özleşdirilen düýpli maýy goýumlarynyň mösüri 13,4 milliard manada deň boldy. Ýylyň başyndan bäri oba milli maksatnamasynyň çäklerine ýurdumyz boýunça durmuş maksatly defgalan ýaşaýyş saýlarynyň suw we lagym arasyndaky defgalan hemde inženerçilik ulgamlarynyň gurulşygy dowam etdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, ýurdumyzyň ykdysady, maliýe, bank toplumynyň ykdysadyýetimiziň öňde barjy ulgamlarynyň biri bolup durýanyny belledi. Şoň bilen baglykda bu ulgamlarda sanly tehnologiýalar we innovasiýalar ornaşdyrmak hemde ösdürmek boýunça ýokary netijeler gazanmagyň zerurdygyny nykdady.
Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary, Daşary işler ministri Meredow şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna ministrlik tarapyndan alınıp baralan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwründe gararsız hemişelik bir tarap Türkmenistanyň daşary syýasy oruny ýygyderli durmuşa geçirmek, döwlet başlarymyzyň öňde goýan wezipelerini we beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça maksada laýyk işler amal aşyryldy. Fewit we halkara derejesinde netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek bilen baglylykda ýokary derejedäki saparlara, gelişikleri we duşuklary aýratyn ähmiýet berilýär. Şoň bilen baglylykda aprel aýynda Türkmenistana Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň döwlet saparynyň hemde Russiýa Federatsiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň iş saparynyň bolanlygy bellenildi. Hasabat döwründe döwlet başdanymyz Russiýa Federatsiýasyna we Iran Islam Respublikasyna resmi saparlary hemde Özbegistan Respublikasyna döwlet saparyny amal aşyrdy. 29 iýuny paýtagtymyzda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň başlyklyk etmeginde 6-njy Hadar sammitiniň geçirilmegi möhüm waka boldy. Hasabat döwründe hormatly prezidentimiziň bir näçe ýurtlaryň ýolbaşçylary bilen telefon arkaly söhbetdeşikler geçirildi. Şeýlede şu ýylyň 7-nji iýunyna Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 77-nji mejlisiniň vice başlyklygyna bir agzdan saýlananyny bellenildi. Muňa eri watanymyzyň dünýä giňişligindäki awraýynyň barha artýanlygynyň aýdyň suwutnamasyna öwrüldi. Daşary syýasat edaralarynyň ugru boýunça iki taraplyň geňişmeler hem ýygyderli geçirilýär. Hasabat döwründe daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen şol sanyny bilelikdäki höküm edara toparlarynyň hemde beýleki degişli düzümleriň çäklerini özara bähbitli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça duşuklar we gepleşikler geçirildi. Şeýlede Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary, Daşary işler ministri 15-nji 16-njy awgustda Abada milli syýasatçylyk dowlagyny deňde çykalgat bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslagada görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Şoň bilen baglylykda vice-premier Daşary işler ministri Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna Türkmenistanyň başlangyjy boýunça çağırylýan forumyň maksatnamasy barada habar berdi. Maslagada 39 ýurda hemde 34 halkara guramasyna wekilçilik edýän wekiller gatnaşar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, bir tarap Türkmenistanyň 2022-2028-nji ýyllar üçin daşary syýasy orunyň konsepsiýasyny durmuşa geçirmek boýunça işleri ýygyderli dowam etmek wajypdygyny ýetdi. Şoň bilen baglylykda döwlet başdanymyzy vice-premieri Daşary işler ministrliginiň ýolbaşçysyna bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary Abdurrahmanow gödäwçilik edýän pudoklaryna şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna alınıp baralan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Bellenilýär Türkmen Neft döwlet konserniniň hususy çykaran neftiniň meýilnamasy 100,7 götürüm berja edildi. Neft we gaz kondensaty bilen üpçün etmek meýilnamasy 111,2 götürüm ýerine ýetirildi. Nefti gaýtadan işlemek meýilnamasy 110,2 götürüm. Benzinleri öndürmek meýilnamasy 117,4 götürüm. Dizel ýangyjyny öndürmek meýilnamasy 112,2 götürüm. Polipropilen öndürmek meýilnamasy 125,6 götürüm. Salgy ýağlaryny öndürmek meýilnamasy 115,2 götürüm. Suwuklandyrylan gazy öndürmek meýilnamasy 115 götürüm ýerine ýetirildi. Hasabat döwründe tebiği we ordaş gaz çykarmak meýilnamasy 113,6 götürüm. Mawy ýangyjy eksport etmek meýilnamasy 123,6 götürüm berja edildi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, Neftga toplumynyň işini mundan beýlägin kämilleşdirmek boýunça toplumyň öňünde durýan esasy wezipeleri ünsekdi. Döwlet başdanymyzy milli ykdysadyýetimiziň biniatlyk puwdagy bolan ýangyş energetika toplumynyň işini täzeçil tehnologiýalaryň, sany ulgamyň işiň ornaşdyrylmagynyň zerurdygyny ünsekip, bu wagtda degişli düzümleriň faazlaşykly işini üpçün etmek boýunça vice-premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ormatary Pürçekow şu ýylyň 7 aýyna gurulşyk synagat we elektrik energetika toplumlary, Türkmen Himi döwlet konserni, awtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi hemde Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdi. Hasabat döwründe gurulşyk synagat toplumyna öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasy 152,5 götürüm berja edildi. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça şu ýylyň ýanwar-iýul aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasyna 114,7 götürüm amal edildi. Synagat we gurulşyk öňümçiligi ministrligi öndürilen önümleriň we ýerine ýetirilen işleriň meýilnamasyny 167,7 götürüm ýerine ýetirdi. Energetika ministrligi boýunça ýylyň başyndan bäri öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 128,4 götürüm berja edildi. Elektrik energiýasyny öndürmegiň ösüş tepkini 112,8 götürme. Daşary ýurtlara iýerilen elektrik energiýasynyň ösüş tepkini bolsa 141,3 götürme barabar boldy.
Türkmen Hime Döwlet Konserni tarapyndan hasabat döwründe önüme öndürmegi we hyzmatlary ýerine ýetirmegi meýilnamaty 181,1 götürüm ýerine ýetirildi. Avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamatyna 100,9 götürüm amal edildi. Aşgabat şäheriniň häkimligi boýunça ýerine ýetirilen işleriň hemde hyzmatlaryň meýilnamaty 120,3 götürüm berja edildi. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ormanlaryna gödökçilik edýän toplumyň düzümleriniň işini ýygyderlik kämilleşdirmek, olaň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak meseleleriniň gödökçilikde saklanylmalygyny belledi we bu wagtda vice-premieri tapşyryklar berdi. Soňra Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ormanlary Ýazmyradow gödökçilik edýän puwdoklaryna şu ýylyň 7 aýyna alınıp baralan işleriň netijeleri hemde owa hojalyk işleriniň geçirilişi barada hasabat berdi. Owa senaga toplum boýunça önümçiligiň ösüşi geçen ýylyň degisi döwrü bilen deňeşdirilenine 108,1 götürme barabar boldy. Şunu owa hojalyk we daşky gurşagy goramak ministerligi boýunça bu görkezji 108,5 götürme. Suw hojalygy baradaky döwlet komiteti boýunça 104,1 götürme. Türkmenatlar döwlet birleşigi boýunça bolsa 103,3 götürme deň boldy. Ähli puwdoklaryň düzümler tarapyndan maýy goýumlaryny özleşdirmek boýunça meýilnama 161,4 götürüm ýerine ýetirildi. Her wagtda welaýatlarda mögsümleýin owa hojalyk işleri dowam edýär. Güýzlük buğday ekisine hemde öňümüzdäki paýta ýygyn mögsümine toplumlaryň taýýarlyk görülýär. Ekrançylyk meýdanlaryny suw bilen üpçün etmek boýunça degisli çäreler görülýär. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp vice-premieri owa hojalyk kärhanalarynyň önümçilik kuwatyny doly peýdalanmagy üpçün etmek işlerini dowam etdirmegi, olaryň netijeligini ýokarlandyrmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz bol hadyl almagyň görewi bolan öňümüzdäki owa hojalyk mögsümlerine isgin taýýarlyk görmegiň wajypdygyny bellep, owa senaga toplumna öňdobarjy tehnologiýalary, suw tygyşytlaýjy usulları giňden ornaşdyrmak boýunça degisli çäreler görmegiň möhümdigine ünsekdi. Soňra Ministerler Kabinetiniň başlygynyň ormanlary Attaýew gödökçilik edýän sewda we dokma puwdoklaryny, telekeçilik ulgamyny şu ýylyň 7 aýyna alınıp baralan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministerligi boýunça sewda dolanşygynyň ötüş depkini geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine 103,5 götürme barabar boldy. Önürilen önümleriň ötüş depkini bolsa 107,9 götürüm ýerine ýetirildi. Dokma senagatı ministerligi boýunça geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilenine nak ýüplügiň önürişi 134,3 götürme, nak matalar 129,8 götürme. Tikin we trikotaj önümleri 114,7 götürme. Gön önümleri 107,7 götürme barabar boldy. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi boýunça önüme öndürmegiň meýilnamaty 119,9 götürüm ýerine ýetirildi. Döwlet haryt simal birjasy boýunça hasabat döwründe 170 birja sewdalary geçirilip 21,092 şertnama hasap alındy. Sewda senagat idarasy boýunça şu ýylyň 7 aýyna ýerine ýetirilen işleriň ötüş depkini 113,6 götürme barabar boldy. Hasabat döwründe sergilen 10 mersi hemde maslahatlaryň 10çysy geçirildi. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça owa hojalyk we adyk önümlerini öndürmegiň ötüş depkini 167,9 götürme hemde senagat önümleriniň ötüş depkini 109,2 götürme deň boldy. Döwlet başdanmady hasabatdyň läp degişli dömde täze önümçilikleri döretmegiň, olaryň kuwatlyklaryny artdyrmagyň hemde hususy telekeçiligiň işini höwetlendirmegiň zerurdygyny ünsekip bu wagtda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministerler Kabinetiniň ýanynaky Ulaw we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktory Çakyýew gödökçilik edýän puwdoklaryny şu ýylyň 7 aýyna alınıp baralan işleriň netijeleri hemde deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulaw ministerleriniň derejesindäki halkara maslahatyna görülen taýýarlyk barada hasabat berdi. Hasabat döwründe bu toplum boýunça ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ötüşi 112,7 götürme deň boldy. Avtomobil, demir yol, howa, deňiz we derýa ulaglary arkaly ýük daşamagyň meýilnamasy 111,2 götürüm. Ýük dolanşygy boýunça meýilnama bolsa 109,2 götürüm ýerine ýetirildi. Şu ýylyň ýanwar iýul aýlaryna Türkmen Demir Ýolları Agentligi boýunça ýerine ýetirilen hyzmatlaryň ötüşi 111,2 götürme. Türkmen Awtologlary Agentligi boýunça 133,5 götürme. Türkmen Howa Ýolları Agentligi boýunça 120 götürme. Türkmen Deňiz Derýa Ýolları Agentligi boýunça 113,7 götürme. Türkmen Aragatnaşyk Agentligi boýunça bolsa 107,5 götürme barabar boldy. Şeýle-de agentligiň ýol başçysy halkara maslahatyna görülen taýýarlyk barada hasabat berdi. Türkmenbaşy halkara deňiz portunyň ýolagçy parom terminalyna Birleşen Milletler Guramasynyň, Döwlet Gümrük Gullugynyň we Ulaw we Kommunikasiýalar toplumynyň düzüm birlikleri, Türkmen Poçta Aragatnaşyk kampaniýasy,
Türkmen Halkara Avtologlu Daşayjylarynyň Assosiasiýasy Gojalyk Jemgyýeti, Türkmenistanyň Uly Logistika Merkezi açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti, Türkmen Logistika Assosiasiýasy jemgyýetçilik birleşiginiň deňiz sowda floty ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti we beýlekler, ulug ulgamyna ýerine ýetirilen işler we ýetilen sepketler, ulug düzümleriniň kuwatlyklary, alınıp barylan halkara hyzmatdaşlygy, ulug ulgamyna sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça taslamalary bilen tanıştyrar. Döwlet başdanymyz hasabatdyň läp ýurdumyzyň ulug ulgamynyň ähli düzümleriniň işini talaba laýyk alyp barmagyň, ýurdumyzyň ulug üstaşyr mümkinçiliklerini ýygyderli ýokarlandyrmagyň wajypdygyna ünsçekdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Türkmenbaş halkara deňiz portuny hemde howa menziline we maslahatyň geçýän ýerine forma wasanan sergileri ýokary derejede guramagy tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Aman Nepesov gözegçilik edýän bilim, ilim, saglyk goraýş we sport ulgamlaryny şu ýylyň 7 aýyna alınıp baralan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Belenişi ali hasabat döwründe talip we okuwçy ýaşar halkara ders internet bäsesklerinde üstünlükli çykyş edip medallar gazandylar. Ýylyň başyndan bäri ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerine halkara internet olimpiadalary geçirildi. Şeýle-de garaşsyzlygyň merjen näneleri, ýylyň terbiýeçisi 2022, ýylyň muallimi 2022, talip gözeli 2022 bäseskler guruldy. Bilim işgärleri hünär derejesini ýokarlandyrdylar. Tomusky din zalş mögzüminiň 3 tapgyryny 15070 saga din zally. Döwlet başdanymyzyň buýruklaryna laýyklykda ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine giriş synaglary dowam etdirilýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ilim, tehnika we innovasiýon tehnologiýalar atly halkara ilmi maslahat, ýaşlaryň arasynda ilmi işler boýunça geçirilen bäsesiň ýeňjilerini fiýlaglamak dabarasy boldy. Ýurdumyzyň bejeriş öňüne alyş edaralaryna lukmançylygyň ugrulary boýunça meýilnamalaryň işleri dowam etdirildi. Döwlet başdanymyzyň kararyna laýyklykda bu ýön köküni gaýtadan işleýän kärhananyň guruluşyna girişildi. Türkmenbaş şäherindäki Köpegurly, Daşoğlu şäherindäki Köpegurly we onkologiýa hastahanalary dabaralaçyldy. Hasabat döwründe türgenlerimiz dürli halkara sport ýarşlaryna gatnaşyp 87 medal gazandylar. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp vice premieriň gözegçilik edýän ulgamlaryny amala aşyrylýan işleriň wajypdygyny aýratyn ünsçekdi. Toplumyň ähli puwdoklaryny alınıp barylýan işleriň döwrüň talabyna laýyk derejede gurulmagy babatda vice premieri anyk tapşyryklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mähmedowa gözegçilik edýän ulgamyny şu ýylyň 7 aýyna alınıp baralan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Ýylyň şagary hemde milli bayramlar we medeni durmuş maksatly desgalaryň açylmagy münasibetli dürli medeni köpçülikleriň çäreler geçirildi. Bir näçe dörejlik bäsleşikleri yglan edildi. Hasabat döwründe teatrlara milli ýa-da akademiki hukuk derejesini bermegiň tertibi, muzeýlere milli hukuk derejesini bermegiň tertibi we şertleri, şeýle-de milli taryhy medeni mirasyň obýektlerini aýap saklamagyň, goramagyň, öwrenmegiň hemde olara syýasatçylar çekmegiň 2022-2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasy tasdiklandy. Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 31 ýyllyk bayramy münasibetli dabaralary we çäreleri ýokary derejede geçirmek boýunça guramaçylyk komiteti döredildi we şu neçenli 12 mejlisi geçirildi. Hasabat döwründe Medeniyet Ministrligi tarapyndan Türkmen keşdeçilik sungaty hemde Türkmenistanyň gadymiyeti, ilmi barlyklar we ýadygärliklerin rejelenişi atly kitap taýýarlandy we türkmen, rus we ingliz dillerine neşr edildi. Köp taraplyň we milli hödürnamalary UNESCO-nyň degişli sanawlaryna girizmek boýunça işler alınıp baryldy. Aşgabatda teatr festivali şeýle-de Mar welaýatyna medeniýet hepdeligi üstünlükli geçirildi. Medeniýet we sungat işgärleriniň hemde magtumly Pragynyň şagyriyet güni münasibetli giň erimli bayramçylyk dabaralary guruldy. Hormatly prezidentimiz hasabatdyň läp medeniýet ulgamynyň edaralarynyň işini mundan beýläm kämilleşdirmegiň zerurdygyny ünsçekdi we bu babatda vice premieri bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mähmedowa ýylyň başyndan bäri milli kanunçylygy hasam kämilleşdirmek boýunça alınıp baralan işler barada maglumat berdi. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy arkadagy serdarymyza ýakynda Esenguly etrawyny arkadagyň nesilleri çağalar döwrüp din zalş merkeziniň açylmagy münasibetli etrawyň bagtyar çağalarynyň we tutuş ilatynyň adyndan hoşallyk sözlerini ýetirdi. Muň özü Türkmenistanyň bagtyar çağalygyň ýurt hökmündäki derejesiniň ikrar edilýändiginiň ýüze çykmasydyr. Şeýle-de bellenilşi ýaly kabul edilen kanunçylyk namalaryny döwletimiziň içeri we daşary siýasatyny düşündirmek, milli däpleri hemde halkymyzyň taryhy medeni gymmatlyklaryny wagt etmek, ýaşary watançylyk ruhuny terbiýelemek boýunça işler alınıp barylýar. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew ýurdumyzyň hukuk ulgamyny mundan beýläm kämilleşdirmek maksady bilen alınıp barylýan işler barada maglumat berdi. Ýylyň başyndan bäri Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň birinji çağırylşynyň 3 mejlisi geçirildi. Olaň dowamyny bir näçe kanunlar araly maslahatlaşyldy we makullandy.
Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdumyzyň welaýatlaryna iş saparlaryna bolup, dürli pudoklaryň işgärleri, daýhanlar, ýaşar bilen duşup, olaň ýaşaýyş durmuş şertleri, şol sanyna zähmet çekmek, okamak, sağlaşykly ösmek üçin döredilýän mümkinçilikler bilen gyzyklanýar. Hemde kanunçylyk kämilleşdirmek boýunça täze wezipeler kesgitliýär. Geçirilen halkara çärelen hatarynda merkezi ady döwletleriniň we Russiýa Federasiýasynyň parlamentary forum bar. Hormatly prezidentimiz berqarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe döwletimizi durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň iler tutulýan wezipelerini nazar almak bilen kämilleşdirilýän gadalaşdyrjy hukuk bünýadyny pogtalandyrmak boýunça işleň mundan beýlägem dowam etdirilmeginiň ören wajypdygyny bellädi. Soňra döwlet başdanymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, hemmeleri Hadar deňdiniň güni bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz bu sene münasibetli gurulýan şäherleriň Hadaryň paragatçylygyň we alalaşygyň deňiz hökmündäki derejesini pogtalandyrýanlygyny bellädi. Şoň bilen baglykda Hadar deňizi boýunça halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip arkadagy serdarymyz bellädi we bu babatda vice-premierlere anyk görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 15-nji 16-njy awgustynda geçiriljek deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ulaq ministrleriniň Hadaryň kenaryna geçiriljek maslahatynyň ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň sağlaşykly ötürilýändigini, şeýle-de Türkmenistan halkara forumlarynyň geçirilýän merkezi hökmündäki ornuny pogtalandyrmakda ähmiýetiniň ýüze çykmasyny bellädi. Şoň bilen baglykda halkara forumyň guramaçylykly geçirilmegine ören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasda çemeleşilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz milli ykdysadyýetimiň pudoklaryny şu ýylyň 7 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemleri boýunça jemi içerki önümiň ösüş depkiniň 6,10 bir göterim derejesinde bolandygyny kanagatlanma bilen bellädi. Şeýle-de döwlet başdanymyz ykdysadyýetimiň önümçilik pudoklarynyň işini döwrüň talabyna laýyk ýagdaýda alyp barmak, olaň kuwatlyklaryny artdyrmak meseleleriniň wajypdygyna ünfüsekdi. Şunu ýurdumyzyň senagat toplumynyň owa hojalygynyň energetika ulgamlarynyň, ýalňyz energetika toplumynyň önümçilik düzümleriniň işiniň depkini ýokarlandyrmak, gaýtadan işleýän senagatyň kuwatlyklaryny artdyrmak, şoň bilen birlikde ýurdumyzyň eksport mümkinçiliklerini, hususy telekeçiligi ösdürmek meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz bellädi we bu wagtda degişli ýolbaşçylara bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başdanymyz alim bilim, saglyk goraş, sport we ýaşlar siýasaty urlaryny, jemgyýetçilik guramalaryny alınıp barylýan işlere ünsekip, bulgamlarda ýaýwanlandyrylan düýpli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi ornuny zerur tagallalaň edilmeligini bellädi. Şeýle-de 1 sentýabrda geçiriljek Magtumul adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň 7-nji gurultaýynyň ýokary guramaçylyk derejesi üpsün edilmelidir diýip arkadagy serdarymyz sözüni dowam etdi. Şol urwatyň özünde şanlyk arasylygymyzyň 31 ýyllygy münasibetli meýilleşdirilen çärelerin medeni maksatnamasynyň talabalagy taýýarlanmagyna möhüm ähmiýet berilmelidir. Döwlet başdanymyz bu baradaky gurrun dowam edip, bayramçylyk münasibetli taýýarlanjak medeni köpçüliklerin çäreleň şahatlykly pursatlary, ýatda galyjy wakalary beslenmegi ornuny zerur tagallalaň edilmeligini bellädi we bu babatda degişli ýolbaşçylara anyk görkezmeler berdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz sentýabr aýynyň ýurdumyzyň durmuşyna taryhy ähmiýetli wakalara baý boljakdygyny belläp, bayramçylyk münasibetli geçiriljek çärelere, aýratynam 23-nji sentýabrda geçiriljek Türkmenistanyň döwlet maslahatyna häzirden gowy taýýarlyk görmeligini bellädi. Maslahatda berqarar döwletimiz mundan beýlägem ösdürmegiň möhüm meselelerine ferediljakdygyny aýdyp arkadagy serdarymyz bu maslahaty ýokary derejede we guramaçylykly geçirmek üçin ähli zerur çäreleriň görülmeligini bellädi. Ministrler kabinetiniň ýurdumyzda şu ýylyň 7 aýynda ýerine ýetirilen işleriň jemlerine basyp geçirilen göçme mejlisinde döwlet durmuşyna degişli başga-da bir näçe meselelere garaldy we olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hormatly ministrler kabinetiniň agzalary, şunuň bilen ministrler kabinetiniň göçme mejlisini geçirip gutarýar. Men siziň ähliňizde bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny, berqarar watanymyzyň güllap ösme uğruna alyp barýan işleriňizde ulu üstünlikleri arzu edýär. Şuun awada milli siýahatçylyk zolawyny hasyl mehmanhanasyny Hadar deňizi dostluk we alalaşyk deňiz atdy. Ilmi amal maslahat geçirildi. Bu forum hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Daşary işler ministrliginiň gollap bermeginde owa hojalyk we daşky urşaw goramak ministrligi tarapyndan uraldy. Hadar deňizi bilen bagly meseleler hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzyň alyp barýan daşary siýasatiniň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Hadar deňizi dostluk we alalaşyk deňiz atly ilmi amal maslahatynyň gün tertibine Hadar bilen bagly möhüm uğurlar, siýasat, ykdysadyýet, sowda, ekologiýa, ynsanperwer gatnaşyklar meseleleri girdildi.
maslahata yurdumyzyň uğurdaş ministrlikleriniň pudoklyny dolandyrýan edaralarynyň ýol başçylary hem-de hünärmenleri, alimler, şeýle hem Hadarika döwletleriniň Türkmenistanda işleýän elçixanalarynyň, ýer halkara guramalarynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik utgaşdyrjysynyň edarasynyň, Birleşen Milletler Guramasynyň üç maksatnamasynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň, Ýewropa Birleşiginiň wekilleri gatnaşdylar. Forumyň dowamynda kenarýakar ýurtlaryň durunlukly ötüşi üpçün etmekde, esas şertleriniň jemlenmesine esaslanýan hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleriniň giň germi ara alyp maslahatdaşyldy. Bu şertler ykdysady, durmuş we ekologiýa meseleleriniň bütew toplumynyň çözüdüni özüne jemleýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanda işleýän düdüm edaralarynyň wekilleri hem çykyşlarynda bular barada bellediler. Hadarýaka döwletleriniň elçixanalarynyň wekilleriniň çykyşlaryny Aşgabatda geçirilen 6-njy Hadar sammitiniň jemlerine ýokary baha berildi. Şol sammitde kabul edilen çözütleriň hem-de öňe sürülen başlanýyşlaryň durmuşa geçirilmegi babatynda pikir alşmalary boldy. Çykyşlarda şeýle hem deňde çykalygaty bolmadyk. Ötüp barýan ýurtlar üçin ulag ministrleriniň maslahatynyň öň ýanyna bu duşun geçirilmeginiň möhümdigi bellenildi. Hadar ägert ul ykdysady, energetika, ulag kuwatyna eýe bolan möhüm strategik sebitdir. Foruma gatnaşçylar onuň jemlerini jemlemek bilen Hadar tebdinde hyzmatdaşlygy, paragatçylyk we ödara anonsmagy puwtalandyrmagyň möhümdigi barada gyzyklanyma bildirýän ähli taraplaryň garaşlarynyň birdigini tadylar. Hem-de Hadar deňdiriň ygtybarly ekologiýa goraglygyny, hem-de umumy awadançylygynyň we ötüşiň bähbitlerini gulluk edýän onuň mümkinçiliklerini ösdürmegi üpçün etmekde, halkara hyzmatdaşlygyny mundan beýlekde puwtalandyrmagyň derurdugyny aýtdylar. Ýygnananlar bu duşu geçirmäge döredilen azaýyp şertler, şeýle hem tebigaty goramak we Hadar deňdiriň gurşawyny goramak hakynda ýagdysız aladalar üçin hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tüý türekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Hadar deňdi dostlyk we galaşyk deňdi atly ilma malumatlaryň çäklerini tegeli ustalyň başyndaky özara pikir alşmalary boldy. Hadar tebti ulagdara serişdelerini çykarmak we ýermek boýunça iň iri dünýä merkezleriniň biri höküminde okulyny ösýär. Ähli umumy derejeli ulag geçerliligine öwrülýär. Şeýle şertlerde umumy diýipler çözmek, bar bolan ykdysady bähbitleri, tebigatyň hakyky gowhary, ösümlik we haýwanat dünýäsiniň durly görnüşlerini öğrenbay. Söhbetde şuklaryň dowamynda Hadar deňdiniň biologik köpdürlügini saklamak, ekologiýa deň agramlygynyň bozulmagyna ýol bermezlik zerurlygy bilen utgaşdyrylmagyň möhümdigi bellenildi. Добрый день, меня зовут Дмитрий Штапаченко, я постоянный координатор. Men Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistandaky hemişelik utgaşdyrjysy Dmitri Shlapachenko. 10-njy awgustda Hadar deňdiniň güni giňden bellenilýär. Hadar deňdiniň meseleleri boýunça ören gyzykly maslahat geçirildi. Köp sanly çykyşlar edildi. Şolaň içinde Birleşen Milletler Guramasynyň ulgamam bar. Birleşen Milletler Guramasynyň hasaplamagyna görä Hadar deňdi has gowy ösdürilip bilinýän ajaýyp suw giňişligidir. Ula oğrunam ösdürmäge Türkmenistanyň uly tagalla edýänligine biziň hemmämiz ýokary baha berýär. Bu ýeriň mümkinçilikleri ägir ullyp hasaplaýar. Türkmenistanyň hökümetiniň dürli ýurtlar bilen birlikde Hadar deňdiniň meselelerini ören çynlygy garaýanlygy ýakymlydyr. Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň hökümeti bilen ören netijeli işleri alyp barýar. Türkmenistanyň başlangyjy bilen bu ýerde geçirilýän wakalar möhüm ähmiýete eýdir. Muň aýdyň misaly bolup, Merkezi Aziýa boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan kabul edilen kararnama hyzmat edýär. Elbette biz abada da ulag boýunça maslahatyň geçirilmegine garaşýar. Hormatly prezidentiň tagallasy bilen geçirilýän bu çäreleň ählisi özara baglanşykly. Şoň üçin biz muňa Türkmenistanyň Hadar deňdine bolan toplumlaryň çemileşmesi hökmünde seredýär. Sag bolun. Men Aşgabatdaky Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy merkeziniň maksatnama ýol başçysy Rune Kasper. Bu möhüm waka. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adynyň çagyrylýanlygyma we gatnaşýanlygyma öwrenşat. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy hökmünde Hadar deňdiniň Türkmenistan şeýle-de fewzi üçin nähil ähmiýetliligine düşünýär. 20 ýyl mundan ozal men Hadar deňdiniň daşky gurşaw maksatnamasynda bankyň wekili bolup işläpdim. Biz Türkmenistan hökümeti we Owa hojalyk ministrligi bilen ýakyndan hyzmatdaşlyk alyp barýar. Sag bolun. Maslahata gatnaşçylar paragatçylyk, dostlyk we galaşyk deňdiniň gününe bagyşlanan serginiň gymmatlary bilen tanışdylar. Şeýle hem Hadar deňdiniň günü münasibetli medeni sport şäherleri geçirildi. Sportuň durly görüşleri boýunça guralan ýarşlar gyzykly tarap bilen häsiýetlendi. Sagdyn durmuş ýöreleriň berkidilmegine, halk köpçüliginiň işin gatnaşýanlygyny alamatlandyran sport şäherleri durmuşyň ähli uğurlarynyň aýrylmaz bölümine öwrülendiginiň nowatdaky suwutnamasyna öwrüldi. Hadar deňdiniň günü münasibetli geçirilen şäherleriň şäherlerinde Türkmenistanyň oňgojalyk daş gurşawy goramak, Daşary işler, bilim, sport we ýaşlar syýasaty ministrlikleriniň bilelikde guramagyny, kenarýaka sport şäherleri ýokary ruh bilenligi beslendi.
Dayanış tagaldyş we diýinjalş merkezinde diýinjalýan çağalaryň we Türkmenbaş şäheriniň mektep okuwçylarynyň arasynda sportuň kenaryaky voleybol, futbol, tanap çekmek, küşt, şaşka düzdüm, stol tenisi, suwry çekmek boýunça dürli derejedäki beýatlyşyklar geçirildi. Yurdumyzyň tutuş dünýä ähmiýetli halkara çäherleriniň we forumlaryň geçirilýän merkezi hökümindäki derejesini pogtalandyran forumuň maksatnamasy medeni köpçülikliň çäherler, aýdym sazly çykyşlar arkaly baýlaşdyryldy. Yerine getirilen aýdym sazly çykyşlarda berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy, dostlaňlyk wasp edildi. Milliligi ýugurulan çykyşlar ruh welentlik bilen yerine getirildi. Munyň özi arkadaly serdarymyzyň tagallasy bilen geçirilýän halkara çäherleriniň köp tarakly häsiýeti eýdiginiň nowatdaky suwutnamasyna gurildi. Şuwun Türkmenistan İçeri İşleri Ministrliginiň Mälik Guly Berdimuhammedow adyny näki 10 nolwurunjy harby bölümini hormatly Belen Serkerdawşymyzyň Mehriban atasy, Gahrman arkadamyzyň Mehrem Kıblasy, İçeri İşleri idaralarynyň hormatly veterany Mälik Guly Berdimuhammedowyň nusgalyk ömür ýoluna başlanyň mert pederleriň ýoly dawamatly maksat geçirildi. Yurdumyň içeri işler edaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna işläp, watany gulluk etmeň nusgalyk mektebine döreden insanyň ömür hemde zähmet ýoluna bildirilýän Belen sarpanyň nişany bolan bu çäheriniň aýratyn manysy bar. Paýtatymyň gözel künjeginiň birine ýerleşýän harby bölümde guralan çähere, içeri işler edaralarynyň hormatly veterany, insan perwerligiň Belen nusgasyny görkezden hemde ýaş harby gullukçylar üçin görülen öwrülen Mälik Guly Berdimuhammedowyň ýadygarlygine gül destelerini goýmakdan başlandy. Masatyň başynda oňatmyjlar Gahrman arkadamyzyň Ömürmiň manysy adly kitabyndan edebi sazly kompozisiýa tomaş etdiler. Gahrman arkadamyzyň ata pendi perden boğazy diýen sözlerinden uralyp, dany pederleriň nesilleri üçin elmi-dama ruhy dayançdygyny, sowulmaz faýadagyny bellediler. Atalaryň özlerinden soň nesilleri goýan ýol ýörelgeleri, ruhy mirasy, nurany ady zurriýatlary üçin içmejek nur, ýagty şamçyrak diýip maksatda çykyş edenler bellediler. Maslahatnaçylar hormatly Belen Serkerdawşymyzyň Mehriban atasynyň watany wepaly gulluk etmeň nusgasyny öwrülen, beýik işlerini münasip derejede dowam etmegi özleri üçin mukaddes borç hasaplaýanyklaryny bellediler. Munyň özi hormatly Belen Serkerdawşymyzyň Mehriban atasynyň halkyň öňünde bitiren hyzmatlaryna, oň asyrly adamkäçilik häsiýetlerine, watana, halkymyza wepaly gulluk etmekde nusgalyk görelesine aýratyn sarpa goýulýan onuň aýdyň nişanyny öwrüli. Hemde beýik insanyň nusgalyk ömür, zähmet ýolunyň halkymyzyň aýratyny ýaş harby gullukçylaryň kalbyna müdümlik orun alan onuň nowatdaky beýan oturýar. Bay iş tejribesi, Belen adamkäçiligi, insanperwer häsiýetleri we başarnagy bilen içeri işler edaralarynyň veteranlarynyň hemde harby hukuk goraýjy edaralarynyň işgärleriniň şerede halk köpçüliginiň içinde uly awraýly serkerde ilhalar insan hökmünde tanalýan Mälik Gulagy Türkmenistanyň içeri işler edaralaryna köp ýyllaryň dowamyna çeken dörejlikli, halal, pek yüreklik hemde nusgalyk zähmeti, görelili gullugy, asyrly ahlak sypatlary bilen watan söýjüligiň, watana, halka hyzmat etmegiň Belen nusgasyny görkezdi. Her döwrüň öz beýik şahsiýetleri bolýar. Mälik Gulaganyň ykbalyna dürli döwürlerde, hatda juda çylşynly döwürlerde ýaşamak paý düşüpdir. Ol döwürleriň içinden mert, gaýratly, watan söýjü insan hökmüne geçip gelipdir. Zähmetini, bilim tejribesini, zekinlik hemde başarnagyny il ýurduna bagş edipdir. Şeýdip ol, insanlyk mertebesini saklamagyň görelesini görkezipdir, ýörelgesini goýupdyr. Mälik Gulaganyň durmuş ýoluny bugün nesiller dowamly öwrenýärler.
Bu yol insan söýjüligiň, watan söýjüligiň, gowun açyklygyň, ruh wenetligiň, mehribanlygyň, wepadarlygyň ýollar. Peder ýoly mukaddes ýollar diýip maslahatda uly buýsançlan bellenildi. Gahrman arkadamyz peder ýolyny öz parasadyna ýorup, ösürip, döwlet syýasatynyň süňüne siňdirip geldi. Ol ýol watany söýmegiň, goramagyň, beýgiltmegiň ýollar. Maslahatyň dowamyna Mälikula aganyň sözlerine döredilen, "Eger ýigitler gaýrat üçin dogulýa, gideliň biz atalaryň ýolundan." Hemde Gahrman arkadamyň sözlerine döredilen, "Ýaşasyn paraha durmuş atly aýdymy." Şeýlede harby we hukuk goragy edaralaryň işgärlerini ýerine ýetirmeklerine hormatly belen serker dawaşymyzy, Gahrman arkadamyzy, mehriban watanymyzy wasp edýän aýdymlar ýaňmany. Bu çykyşlaryň ählisi maslahat nazarlar tarapyndan dowamly el çarpışmalaryna kabul edilip, olarda ýatançyk majak täsirler galardy. Maslahat tamamlanandan soňra oňatmazlar Mälikula aganyň ýadygärlik heýkelini synap, şöhratly pederiň geçen manily ömür ýoly barada söhbet etdiler. Peder ýolyny parasatlyk bilen dowam etdirýän arkadaşy serdarymyzyň şeýle nurany sözü bar. Biz atan-elerimiziň hemde maşgalanyň mukaddesligini arşa götürýän halkdyryz. Bu söz ata-ene maşgala mukaddesligini berk saklamak bilen bütün halkyny, oň şöhratly taryhyny, ýol ýörelgesini baýda edinmek baradaky parasatdyr. Milletin ruhy ahlak qymmatlyklarynyň, duýgu düşünjesiniň, ananjynyň üzmüksizligini, bölünmezligi baradaky parasatdyr. Sonra maslahatçylar harby bölümiň muzeýine aýlanyp, hormatly belen serker dawaşymyzyň mehriban atasy bilen baglanşykly muzeý qymmatlyklary bilen tanışdylar. Şeýlede maslahatçylar Mälikula Berdimuhammedowyň gulluk ýyllaryny dolandyran moto hemde awta uluglarynyň sergisini synadylar. Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Mälikula Berdimuhammedow adynaky ýaşaýjy toplumynaky muzeýiň qymmatlyklaryň oňatmazlarda ýatançyk majak täsirler galardy. Hormatly belen serker dawaşymyzyň mehriban atasy, Içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälikula Berdimuhammedow ömrüni ýylnyň günniň awadan durmuşda ýaşama uğruna halal zähmete bagş eden ajaýyp insan hökmüne diňe bir içeri işler edaralarynyň işgärleriniň däl, eýsem ähli halkymyzyň kalbyna müdümlik ýaşar. Şeýlede paýtatymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň, Demokratik Partiýanyň syýasy geňeşiniň, Magtumuladyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň, Kärdeşi ýakylaşyklarynyň milli merkeziniň, Zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň hemde bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna pederleriň mukaddes ýoly, nesilleriň aýdyň ýörelgesi suratly maslahat duşy geçirli. Onda çykyş edenler tutuş halkymyz aýratynda ýaşlar üçin görülen mekdebine gurilen watanyna ömrüni baglan, gaýratlylygyň belent nusgasyny häzirki hemde geljeki nesillere ebedi miras goýan beýik insan Mälikula Berdimuhammedow bugünkü gün hormat bilen sarpalanýar. Mälikula öz nusgalyk ömrüni ýaş nesilleriň alimli, bilimli, sowatly bolup ýetişmegine, mehriban watanymyzyň asubdalygyna, halkymyzyň bagtyýarlygyna başlady. Adamyň başyna düşýän kynçylyklar onlar ruh wenetligi, beýik maksatlara ýetmäge bolan ihlasy pogtalanýar. Arkadaşly serdarymyzyň mehriban atasynyň durmuşyň agyr ýyllaryna başyndan geçiren wakalary, ony beýik hyzmatlary bitirmäge bolan hewesi, ihlasy, iň esasy bolsa, gahrmançylygy döredýär. Mälikula watanyna hemde halkyna bolan kämil söýgüsi, günnelik işi, ruh wenetligi bilen kynçylyklara döz gelipdir. Şeýlede arkadaşly serdarymyzyň atasy türkmen halkynyň milli däb desturlaryny ruh ahlak qymmatlyklaryna aýratyn gadyr goýupdyr diýip bu ýysançlan belläp geçdiler. Goý bu ajaýyp insanyň watança gerçeğin görkeden beýik görüllüsi nesillerden nesillere geçip, baky ebedilik ýaşamak hemde peder pendine ıgrarly watanyň beýik oglunyň münasip dowamy arkadaşly serdarymyzyň janynyň sagry üçin ömrüniň uzak mertebeli başynyň aman, aýdyň maksatly beýik tutumly işleriniň elmidama rowaşlyklary wetlenmegi arzu edildi. Şeýle hem Ahal Vilayet Häkimliginiň we Vilayet Medeniýet Müdürliginiň bilelikde guramaklaryna Vilayatyň Göktepe etrawynyň Ydgan şäherçedindäki Mälikula Berdimuhammedowyň adyny göterýän Medeniýet köşküne Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň durly ulgamlaryna uzak ýyllaryň dowamyna pek ýürekli zähmet çeken Mälikula Berdimuhammedowyň hatirasyna nusgalykdyr pek ykbala tamgatly aýdym taýdanmatlygy geçirli. Matlagda gatnaşçylar ilki bilen Ydgan şäherçedindäki Mälikula Berdimuhammedowyň adyny göterýän kimde bu töwerege aýratyn gözellik we mehir çaýyp oturan Mälikula aganyň nurany heýkeline ter gulleselerini goýdular.
Bu goýulan tergül çemenleri Gahrman arkadagly serdarmyda hemde tutuş türkmen halkyna nusgulyk görelli mektebini görkezip, özüniň ýaşan manaly ömrüni ilgün üçin haýyrly işlere bagyşlan beýik insana, beýik hormatyň aýdyň suwutnamasdyr. Soňra mehmanlar welaýatyň dutarçylar toparynyň ýerine ýetiren milli aýdym sahalaryna diň sallalar. Şeýlehem bu ýerde Gahrman arkadagymyň ýitip aýgatyndan syzylyp çykan kitaplarynyň giňden guralan sergitine tin etdiler. Soňra medeniýet köşküniň saknatyna, welaýatyň medeniýet müdürliginiň sunudy saatlarynyň ýerine ýetirmegine Mälkul aganyň urşuň ýowuz ýyllaryna gabat gelen çağalyk we ýetgenjeklik döwrüniň kynçylyklaryna söhbet açan edebi saatly çykyşlar görkezildi. Gahrman arkadagymyň Mehriban kyblatynyň durmuşyndan söhbet açan Döwlet Guşy romany hemde şol roman esatyny döreden ömrümiň manysy atly kitaplaryndan çeper geçip bilen janlandyrlyk görkezilmegi, hakyky merdi-merdanalygyň, watansöýçülügiň hemde lewlerine agrarlygyň belent nusgasy bolup, bu maslagada gatnaşylan köňüllerini ornady. Bu ýerde görkezlen çykyşlar watan edilligi bilen watanyň adyny beýgelden, bütün ömrüni oň mukaddiýetligine bagş edip, dagyny, deňdini, derýatyny hemde belent daglaryny ýürekden söýüp, oň topragyna bagyryny bagdaşdyran merdanalaryň hiç haçan undulmaýanlygyny, hemişe ýüreklerde ýaşaýanlygyny äşkär etdi. Soňra maslagda gatnaşylar Mälkul aganyň ömür we durmuş ýoly hakkynda gyzykly hemde täsirli gurrunlar berdiler. Mälkul agany gören hemde oň bilen gatnaşyp duýdemek bolan ızgan şäherçetiniň ýaşaýjylary durly ýyllaň ýatlamalary bilen öz buýsançlaryny beýan etdiler. Dawran dowamyna sunudy saatlarynyň belentden ýerine ýetiren aýdym taýlary hemde tantlary dawra gatnaşçylary ruhy lezzet paýlady. Ýerine ýetirilen aýdym taýlarda Gahrman arkadagymyň hemde arkadagly serdarmyň dünýä nusgulyk beýgi işleriniň, watan edilliginiň, erkana durmuşyň hemde asuda asmanmyň wasfy öz beýan tapdy. Dawra gatnaşçylar ýurdumyzy gülledi we sırıp halkymyzy bolelin durmuşda ýaşadyp nurana geljek alyp barýan Gahrman arkadagymyda hemde arkadagly serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkiye Respublikasynyň Konya şäherinde dowam edýän 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlaryny türkmen turgunlary üstünlükli çykyş edýärler. Halkara oýunlaryna iýleşdiribizin gadyryň ýeňişleri türkmen sportunyň belentlikleri galýanlygynyň aýdyň suwutnamasyna urilýär. 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlarynyň çäklerini agyr atletika boýunça geçirilen ýarışda iýleşlerimiz ýeňişlerini bayram etdiler. Onda ýurdumyň agyr atletika boýunça ýygyny topanyň turguny, Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar teatraty baş müdürliginiň 6-njy sport mektebiniň täzimçisi Kristina Şermetowa dinanlaryň arasynda 55 kilogram agyran derejesine çykyş edip, silterläp götürmekde 89 kilogramy, itekläp götürmekde 105 kilogramy, umumlukda 194 kilogram götürüp, bir altyn hemde 2 gümüş medallara munasip boldy. Şeýlede Daşawdy welaýatynyň sport we ýaşar teatraty baş müdürliginiň Gurban Sultanyjadyň naky ýetirýanyň 1-nji sport mektebiniň täzimçisi Ýulduz Jumabaýewa dinanlaryň arasynda 49 kilogram agyran derejesine çykyş edip, silterläp götürmekde 74 kilogramy, itekläp götürmekde 93 kilogramy, umumlukda 167 kilogram götürüp 3-nji orna hemde 1-nji medala munasip boldy. İlleşlerimiň gadanan üstünlikleri ýurdumyzda arkadagly serdarmyň ýoly başlygyna sportuň hemde beden terbiýanyň ýokary netijeleri göterilýäniň aýdym suwutnamasydyr. Hormatly anlaryň wasa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 12-nji awgustda saat 20-den 13-nji awgustda saat 20-nji boljak hawa barada. Türkmenistanyň hawa maglumat gullugynyň berýän habary bilen tanışalım. Balkan welaýatyna az bulut hawa bolup, Demirtaş Ordan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy, kenarky taraplaryna bolsa 30-35 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyna açyk hawa bolup, Demirtaş Ordan teleskopda 6-11 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 19-24 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna açyk hawa bolup, Demirtaş Ordan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal ufer hawa gijesine 18-23 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar.
Levap vilayetine çıkıva olup Demirataş Ordan teleskont 9-14 metre yetken şimal ufer hava gijetine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 34-39 gradus ısı olur. Daşoğlu vilayetine çıkıva olup Demirataş Ordan teleskont 7-12 metre yetken şimal ufer hava gijetine 18-23 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup Demirataş Ordan teleskont 7-9 metre yetken şimal ufer hava gijetine 21-23 gradus mayıl, gündüzüne 35-37 gradus ısı olur. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 13-nä magnetik hadisasynyň gowşok täsirde saklanmagyny arşylaýar. Ediz vatandaşlar, Tomat pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň iç şoklasynyň gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik araççylyk tertip düzgünlerini berja etmeginde maslahat berýär. Mehman ileşler, bular berja etseňiz, ýylyň islenlik pasynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýahly wagtlarda şereflenýär. Ählet şerefiniň özünde bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolyň, edi adamlar.